Lewavyň dolandyrys merkeziniň durky täzelenen iň iri bazarlarynyň biriniň açylış tabarasynda uly taýýarlyk görülýär. Häkimetler bu sebitde ozoldan bary bolan köne goşgolumlaryň sowda nokudyny dargadýar. Türkmenabadyň durky täzelenen merkezi Daýhan bazarynyň 25-nji dekabrda açylmagyna garaşdyrýar. Munyň bilen bagly güýçli depkin arasaçylyk we bedegi işleri geçirilýär. Bularyň çägine ýyla tarasyna Gök bazar diýilip hem adlandyrylýan bu sowda nokudynyň golaýyna öz öý goşlaryny satyp çykarýan raýatlar hem kowulýar. Dip bu ýagdaýlara saýat bolan yerli ýasaýjylaryň biri 22-nji dekabrda gurrun berdi. Yurtdaky agyr ykdysady krizisyň arasynda soňky döwür ýurdun beýleki künjeklerinde hem bolýaly. Türkmenabadda da ujypsy nyrky hojalyk haritlaryny, şol sanda mobil telefonlaryny, egnesiklerini satyp çykaryan adamlaryň sany göz görtüle artdy. Bu günler täze ýyl bayramçylygyny nähildir bolsa bir pul edilmegen aladasyna bazara haritlaryny çykaryan raýatlar hasam köpeldi. Dip söhbetdeşimiz nykdy. Şol bir wagtda häkimetler resmi ýagdaýda bazardan yer satyn almadyk bu raýatlar üçin goloýdaky köprüniň aşagynda sowdasyny dowam etdirmeklerine ruhsat berdiler. Bu köprüden geçen ulaglaryň çaňy sowdagarlaryň we olaryň haritlarynyň üstüne düşýär. Bu sebäpli dem almak hem kyn. Satyjylar başga bir ýere geçjek bolsalar, polisiýa destini olary kowýar we diňe görkezlen ýerde sowdasyny dowam etdirip biljekdiklerini aýdýar. Dip bu ýagdaýlaryň jekmejikleri bilen tanys söhbetdeşimiz aýtdy. Yerli media bu dören ýagdaý barada maglumat bermeýär. Azatlyň şäher häkimliginden kommentari almak diýense hem netijesiz tamamlandy. Azatlyk häkimetleriň soňky döwürden bäri resmi ýagdaýda bazarda yer almagy mümkinçiligi bolmany üçin öz haritlaryny sowda merkezleriniň golaýynda satmagy mejbur bolan raýatlara basys edýändigi barada hem habar beripdi.